Hezreti Halid ibn Welid iki nefere sataşypdyr. Heý, gideýliň, biz indi boldy ki, ders alaýlyň diýipdir. Älemjan, Nejaşi baryp musulman bolupdy. Biz Mekgeli bolup imana giremiz hak diýipdir. Heý, ýöriň da diýipdir. Etmändirler. Iki nefere sataşdym, bolmady, üçülenji adama bardym diýýär. Feharajtu birahilati ila an alqa Osman ibn Talha razyýallahu anh. Maruf hezreti Osmandan başga-da bir Osman atly bar, şoňa sataşdym diýýär. Indi ugradym diýýär men Medineýe Münewweraga. Heý, näme maslahat gideýli, boldy-da biz ennämiz musulman bolaýly diýdim diýýär. Aý, meň-de ýüregimde bat durdy, gideýin-le diýdi diýýär. Aý, berekella! Iki ýoldaş boldy. Sen ograbe, men-de ogrynçarak barýan, palan ýer wäde diýdik diýýär. Bolýa. Feadlajna saharan felam ýatlu'il fejr hatta iltakaýna. Daňdan önçäk ogradyk, her kim özi şol wädeli ýerimizde sataşdyk diýýär. Zähmetler çekipdirler, yhlaslar edipdirler. Ugramak gerekmişdika. Ders alaňda-da ugramak gerekmişdika. Kän adamda bar, gowja adamlar. Musybat, kynçylyk, äfet we bir merizçilik gelýär, Wä, şijire bolajag-ow diýip ders alýar-ha. Aý, görerin diýip gününi güýmäp ýene goýýar-da. Aý göreris diýýär. Ýa bir zeýif, imany zeýif adama sataşýar. O-da aý häzir howlugyp berme, nätdiripbäň, sen-de palan jüre bolarsyň-ha diýýär, pas galýar şo durşuna. Hezreti Halid ibn Welid nama gelipdir, düşünipdir, ugrapdyr düýesini alyp. Iki nefere sataşypdyr. Galdymy? Galsaň gal diýipdir, men barýan diýipdir. Ýene birine sataşypdyr. Gitjekmi? Gitjek. Ýör palan ýer wäde diýipdir. Ugrapdyrlar. Adam ders alaňdan soňram ugramaň pikirinde bolmaly. Wagtyň güýmemeli däl. Fursat elden bermeli däl. Öten ýyl Arazaý geçer geçer kynçylyk nagat gün uzaklyk mübarek Meredaý girdi ýa girmäň üsti. Indi ýene üç-dört hepdeden ýene mübarek aý geljek. Wagt güýmeme, fursat elden gitip barýar. We kän adamlarda öten Arazadan bäri ahyret öýüne gaşyn ugradylar.